Türkmen howpsuzlyk gullukları pitiklenen VPN ulgamlaryndan peýdalanmagy mümkinçilik berýän hyzmatlary hudurlaýan hünärmenleri sakladylar. Türkmen häkimetleri ýyllar boýy ilad üçin garaşsyz maglumatlaryň ilýetirliligini çäklendirip, şeýle-de pitikli saýtlara we sosial torlary girmäge mümkinçilik berýän VPN hyzmatlarynyň hem öňüne alyp gelýär. Munyň bilen bir wagtda soňky bir näçe aýdan bäri ýerli hünärmenler petiklenen käbir VPN ulgamlaryndan peýdalanmagyň ýollaryny isläp düzüp, olary raýatlara hudurlap başladylar. Tehnika ustalar ulanıcı üçün bir ay möhlet bilen tölegli VPN ulgamını gurnap berýärler. Ustalar her abzala indirilen ulgama mahsus bolan ýörite kodu günde täzeläp durýarlar. Ýagny gurrun gidýän VPN petiklenäýse-de, ol ertesi güni täzeden elýeterli bolýar. Bu hyzmatyň bir aýlyk tölegi 250-300 manat aralygynda durýar. Ustalar bilen müşteriler ýörite Messenger arkaly habarlaşýarlar. Diýip Balkanly ýaşaýjylaryň biri habarçymyza gurrun berdi. Azatlyk gurrunga gidýän hyzmatlaryň we peýdalanylýan teknik täýärleriň jikme-jiklerini aýan etmekden saklanýar. Bu ağırlykda Balkanda bu hili mümkinçilikleri hudurlayan ustalaryň ençemesi eli salyndy we soragy çekildi. 11 ýanwarda Milli Howpsuzlyk Ministrligi we İçeri işler Ministrliginiň işgärleri VPN kodlaryny ýasap berýän 10 goloy programmisty sakladylar. Olaryň soňky ykwaly nämälim? Emma gizlin ýagdaýda işleýän käbir beýleki ustalar olara hakerçilik aýplamasynyň bildirilmeginiň mümkindigini aýdýarlar. Diýip bu ýagdaýlardan habarly söhbetleşmez belledi. Dünýäniň iň bir ýapyk ýurtlarynyň biri bolan Türkmenistanyň häkimetlerinden ýokarky ýagdaýlar boýunça kommentariýa almak başartmady.